Türkmenistan we Ermenistan köp ýyllardan beri dürli orlarda üstünlükli hyzmatdaşlyk edýärler. Şunuň bilen baglykda medeni insanperwer ulgama aýratyn ähmiýet berilýär. Tomoşaçylar Ermenistanyň Tatul Altynýan adynaky döwlet aýdym saz toparynyň çykyşlaryny şowkunly el çarpışmalar bilen garşyladylar. Bayramçylyk adly gadymy tanskende topary mahsus bolan beýleki joşgunly aýdym sazly tansda çykyşlar tomoşaçylary haýrana goýdy. Halkyň däpde sorularına, taryhyny wetip edýän halk aýdymlaryna hemde edep sazly çykyşlarda asyrlyň jümmüşinden göz başalýan we häzirki uneçelli aýaguly saklanylýan Ermeni sunugatynyň köpe uçkunlygy öz beýany tapýar. Tehim paýhasymany magtymly pragyş garasyny geçen ýylda gurulýan bu dörüjülük çäresi iki halkyň mundan beýlekde ýakynlaşmagyna möhüm ädim boldy. Beýik akyllar şäher magtymly pragynyň ömrüni dörüjüligini öwrenmek boýunça alınıp berilýän işler dünýäň awrely halkary gurulmalary döwletleri tarapyndan uly gollugy münasip bolýar. Medeniýet günleriniň çäklerini paýtagtymyzyň ýaşaýjylary, mehmanlary üçin Aşgabat we Watan kinoteatrlaryna Ermeni kinofilmleriniň görkezilişleri guruldy. Ermenistandan gelen mehmanlar üçin giň meden maksatnama taýýarlanyldy. Onuň çäklerini mehmanlar ak mermerli paýtagtymyzyň ajaýyp berleri, onaky muzeýleň täsin gymmatlyklary bilen ýakynan tanyşdyrar. Ermenistan Respublikasynyň prezidentiniň Aşgabatda geçirilen döwürlen we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylaryň we ösüş üçin büniýadatly halkara foruma gatnaşmak üçin ýurdumyzda amala aşyran taparynyň çäklerini hormatly prezidentimiz bilen geçiren dowuşçulugyň dowamyna magtymly pragynyň ermeni diline terjime edilen goşgular ýygynasyna sowgat bermegi munyň aýdyň suwtnamadyr. Şeýlekem magtymly pragy meden selgäk toplumyna dürli ýurtlaryň wekilleri bolan meşhur nusgaw şahyrlar, akyllarlar bilen bir gatarda adyr waýa töwürlen ermeni şahyry hem kompozitory Sayet Nowanyň heykeliniň oturdulanlygy belärlikli ýagdaýdyr. Mahlasy Ermenistan Respublikasynyň ýurdumyzdaky medeniýet günleriniň çäklerindäki medeni çäreler iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň pultolanyrylýan ýene bir aýdyň güwäti boldy.